Lekki velayetlerden şehre gelip işleyen içerikki zähmet migrantlarını öz ýaşaýan sewitlerine seviyen iwermek çärelerini gaýtadan güýçlendirdiler. Häkimetler bu çärelerini bir taraplyk bayramynyň öňü sirasında şäherde howpsuzlygyň güýçlendirilýän diýip bilen düşündirýärler. Bu günler şäherde giýje maksaty diýen ýaşlara velayetlerden gelip tin sewdasyny edýän gyzlara garşy reýtler Seyle de vilayetlerden gelip kuruluş firmalarında ya da gündoğur bazarında isleyen isgarlar hem 10-cü dekabr çelini şehirden çıkarmak isleri başlandı. Dip köpetdag etra politsiyasyna ki çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä şäher politsiyasy öz işgärlerine tutulup eltilen her bir içerki migrant üçin 100 mana töwüslendirji pul bayrağını berýär. Saklanýan içerki arasında arasynda aşawatda wagtlaýyn ýaşamagy ruhsatnamasy bolan raýatlar hem bar. içerki migrantlar ilki Arzu wagtlaryň tutuhanasynda 2 gije gün diýip saklanýar. Soňra ulardan bayramçylyk döwründe Aşgabatda bolmajakdygy barada anketa gül çykmak talap edilýär. Soňra da ulary wagzala akdiýärler we degişli vilayetlerden gelen polisiýa işgärlerini tapşyrýarlar. Ular içerki migrantlary öz ýaşaýan täwirlerini gidýärler. deyip çeşməmiz bellidi. Aşavadın həkimiyyətlər və dövlət gödəvçülüğün həkimiyyətləri bu çərələr barada ədə hiç ili düşündürüş ya mağlumat bermə Çeşməmizin tasiklamağına görə paytotun həkimiyyətləri dilden edən beyanatlarında bu çərələrin səbəblərini 10-cü dekabrdə belləniləcək bir taraflıq bayramının öngü sirəsində şəhərdə hopsudluğun güçləndirilməsi bilen düşündürürlər. Yönü olar içerki miqrantların aşavatda bolmaq bilən şəhərin hopsudluğunun arasında nəhili iltişin bardığını aydınlaşdırmayarlar. Bu arılıqda xəbərçimiz öz vilayətlərinə iyi içerki içərki miqrantların arasında polisiya para verip, yeni aşava ady hem bardygyny aýdýar. Yaşlyk demir ýol düşüp resmi namalarymy ýazmak almak üçin polisiýa şäherini 500 manat para berdim. Eger bu ýoly saýlap almadyk bolsa, onda täze ýyl bayramynda maşgalan pul sözgä alardy. Dip anne günü paytağa gaydıp gelen marlı gurluşuk iş şehri Arzu tusohana bir çeşmeämiz hem tin söwdasında saklanan sevitlerden gelen deňanlaryň ta 80 göteriminiň alatly goýberilendigini aýdyar. Onun södlerine görä bu deňanlaryň kanun gorajy edaralardaky täsirli tanyş bilişleri Tusohana resmi can edip, ollardan degişli deňanlary goýbermegi talap edýärler. Adatlyk radiosu bu barada Paýtagtynyň polisiýa müdirliginden we Arzu Tusohanasyndan goşmaça maglumat ýa-da komentar bilmedi.